Sen nä otyrsyň-aý? Ýekeje özüm seretmelimi çaga? Aý Ýekeje özüm serediber-de başga näme işiň bar? Seredişsene, be! Çagaň seretmesem, aglatma çagany. Eý-waý, bu özüni oňaranok-a, sen özüňi Sen gyzyňy oňar, sen gyzyňy oňar, gyzyňy oňar. Fokus görkezýän, fokus görkezýän, fokus görkezýän agamjan salowmaleýkim gowy ýagdaýlar. Ýok. Agamjan puluň gerekýä zadyň gerekýä men saňa şeýle bir fokus görkezjek. Ýekeje fokus görkezeýin. Ýekejesini. Puluň gerekýä agam. Gelnejem kömek etsin. Gel-ä gel kömek etsene. Näme? Ýene menmi? Aý gelibersene işte öleňa. Gelnejem taýýarmy? Geliň, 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 geliň agamjan ine serediň indi. Fokus, moks, fokus, boks, fokus, fokus, monu, don, fokus, buf! Nätdi? Nätdi agam? Ha? Näme berseň beräý özüň sanaşdaý. Boldy sen mara günde men seň kliendiň. Günde ýitirip durýaň. Günde ýitirmelimi? Güne birini ýitirmeli-dä. Mesele däl agamjan, gadyryny bilseň boldy agam. Bolýamy? Ýör gyzym. Kaka ejim nedir? Gyzym ejeň puf boldy. Saňa indi günde puf görkezjek. Indem ýör gideýli, ejeň gyzyllaryny Altyn Aýgolda sataýly, biz ikimiz bile puf bolaýly. Abaga. Aýaly bir hepdeläp çaga dogrulýan öýde bolanda, äriniň iberen salam haty. Gezip ýörkäň öýmüzde bilmändirin gadyryň. Indi seniň gadyryň bilsem gerek ölýänçäm. Tabak bilen saçagyň, çäýnek bilen kitiriň arasynda selpilläp janym çykdy, Sonamjan. Çagajyklaň ugrunda janserek men, janserek. Bir elimde aşly jam, bir elimde boşan jam. Aýalymy öldüren ownuk iş bolsa gerek, diýip, bir wagt bir çopan hak aýdypdyr, Sonamjan. Birisine nan gerek, birisine suw gerek, bir ýanymdan Aýjan çekýär, bir ýanymdan Amanjan. Wah, iýseler ne ýagşy, geçimiz dek çüm-körek. Sen olary niçiksi iýdirýädiň, Sonamjan? Giç gelýärsiň diýeňde gaharlanan bolardym. Bagyşlawür, öňüňde ojuk-bujuk günäm kän. Ynha indi sag-aman gelseň bolýar şo ýerden, gazyk borun gaşyňda. Wah, Sonamjan, Sonamjan. Nahar berseň suwuk diýip, çaý äberseň sowuk diýip, azar ýamanyn berip igenerdim ýadýançam. Indi ynha çaý ýerine beräý gelle suw guýup, nan ýerine kesek ber, demim çykmaz. Sonamjan, saňa her gün daň bilen salam bermeli eken. Onda-da ýöne salam däl, baryp ýatan Salamjan. Ynha indi şol salamlaň başlandygy şu günden. Salam, salam. Dowamyny soň görersiň, Sonamjan. Ol 2013-nji ýylda bar gyzyllarymyzy alyp gaýdan-a. Niredekä ol? Haý-aý! Bagryma gan etdi. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Oňum ýagşymysyňyz? Nemele, men 40 ýyllykdan geldim. 40 ýyllykdan geldiň? Hawa, bi Nurberdi Hojaň goňşusy. Ha, men Bilýäňmi? tanar ol adam bar ha, görsem tanaryn göni. Ha? Görsem tanaryn. Ne ho? Men oglum bar aş. Hawa. Men enesiniň, aýalymyň, gyzymyň gyzylyny alyp gaýdyp, ine 13 ýyl bäri şu taýda. Ha, Hiç şu gördüňmi? Ogluň suratymy? Hawa. He, bir oglan görýän. Sen bar bu ýerlerde taparsyň, sen çoganyny aýtsana gowusy. Ha? Şu taýlarda bar tapaýmasaň ogluňy. Kelläň Dostjan meni bilýäň-ä men-ä oturymly Aşgabatla täze maşynam aldym-a dos-a. Ha. Gördüňmi maşynymy? Ýa, ben azajyk gyssanýan-da, ýör. 5 minutjyk diňle, gowy zat aýdyp durun-a. O taýda seň barjak ýeriňde meň aýtýan zadym ýok dos. Evet, ýör. Bir minut duraý. Oglum. Kaka. Kaka, meni nädip tanadyň? Men ýüzümi operasiýa etdirdim-ä. Wah, ony el tanamaýyn. Sen hemişe Allaňda bir gözüň gyrpýaň. Ana şondan tanaýan. Ha? Oglum, operasiýa etdirseň ama operasiýa etdiripsiň, ýöne burnuňa kiçeldi bilmänsiň. Sen gyzyllary näme etdiň? Eneň, ejeň, gyzlar, jigilleň garaşyp dur saňa. Gideli kaka. Ýok, sen gerek däl, sen gyzyllaň gerek. Iniňi öýermeli-ä biz. Aý gyzyllara satdym kaka. Kime? Ejegül golda satdym gymmat bahadan 2013-de geldim-dä şondan bärem Hudaýa şükür şolaň hasabyna ýaşap durun. Haý, muňa seret. Bak, ola gymmat alýanlar bolun. Sen-ä onça baha geçmersiň. Ýöre. Arslan. Salam aleyküm agam diňleýän. Milki gözlerine hoş geldiňiz. Hoş gelmedim men. Hany meň zakazym? Zakaz edene ýarym sagat boldy. Entägem gelenok. Agamjan zakaz edip bile giden bolaýmaň siz? Oba gitdim, elimi ýuwup gaýtdym. Şonda-da gelenok meň zatym. Nirde? Siziň zakazyňyz ýarym sagat mundan ozal taýyn boldy. Ýöne siz başga ýerde oturdyňyz agamjan. Masyn tepde Töwerek tupanna Tutgaýy tutanna Ýerde kelele Aýaklaram asmanda Tansa ganma Bar ýaly ganna Hana Şeýdýä Biziňkiler oýnanda. Biziňkiler oýnanda. Oňa seret, ýene gurdum hiňňillik. Aman, içiň agyrar, aýtmat diýme. Näme üçin agyrmaly? Ýuw iýmeli. Bulam bir tebigy zatdyr-da, iýeýin içimde ýuwlar. Garaz kanagat etmän öz diýeniňi etjekde. Iýip bolaýyn häzir, seň iýjekleňi ýuwup bererin. Aman, näme edýäň? Alma ýygýan, kaka. Oglum, seňem ýöne garnyň aladasy, hany bize kömek ed-ä! Bolýa, kaka. Saňa bolandyr. Sen dur bakaly. Içim ýakyber-ä, işlem bolaýyn, içi boşatjaga. Beh, beh. Gorkdum-da şu wagt. Kaka nämä kömek edeýin? Towuklaň, gazlaň, biram sygyrlaň suwuna seret. Kaka, seret diýmäň. Hä, näme üçin? Ýöne durup seredip gaýdaýmasyn. Suwuny çalş diýmeseňiz düşünermikä? Gülüber, gülüber. Soňrak görersiň. Bar oglum, Jerene üns berme. Ýaňky aýdanlarymy çöp döwen ýaly edişdir. Bolýa kaka. Jeren! Ho kaka. Obaň nämesini halaýaň? Guşlaň sesini, myhmansöýer, güler ýüzli sada adamlaryny, hemem ekin meýdanlaryny. Iti, mallary ýatdan çykardyň öýdýän. Gorkýan diýmesem, olaram erbet göremok kaka. Kaka, bular halanok Jereni. Mallaram duýgur bolýa-da. Beh, beh, şeýlemi? Şäherde, şäherçelerde ýaşaýan adamlara degişli dary. TikToka girseňiz daýhanlar öňüňizden çykanda bir laýkjagaz basyp höweslendiräýiň sebäbi siz gündelik ulanýan zatlaryňyzy gündelik magazinden alýan zatlaryňyzy daýhanlar ýetişdirýär. Arzan bahadanam satýarlar. Hudaý. Şu gyzgyn howada öz Şu gyzgyn howada öz janyny.